بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى بقشك ديارت مدام الشيخ أبو بصير الطرطوسي حفظه الله نن لا إله إلا الله نن شرط ديال قطابي بون قالجك ديارت مدام صفة الكفر بالطاغوت بذلك معني ثورة تنامة هربر أعدم مسلمان ملجق والفرق ودل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله ثذن ديب وقلب اعتقاد وشو ثذن بيريان ذاتن إذ قايتريان ذاتن قايدن آدمين إيمان قول والجق والذلك معني ثورة تشول عدم tağutlara kafir olmalıdır doğru değil mi? Şu şerti dedik. Senin imanın kavul olmaklığına. Geçenki dersimizde de demek tağutun manasını Allah tağut demeklik neme ona düşündük. Bu gelecek ki bu dersimizde de hemen alıyaf. Nahilek edende sen tağuda kafir olun sayılır. Şuna uğraşacak oluyor. Düşündün mü? Yani kim tağuda nahilek edende sen tağuda kafir olun sayılır. Şunun sıfatını uğraşıyor. Näme diye tağuda kafir bolmakluk näme sıfatı her bir musulmanyň näme üç agdasam tağuda kafir bolma. Üç agdas diýdiňiz dilin, ýüregiň, beden agdalan. Şunuňmy? Şoň birinji saýtya sıfatul kufrul i'tiqadi bit tağut. Şunuň bu şondan başlaýar. Her bir musulman näme tağuda kafir bolan saýyljak bolsa, tağuda kafir bolanlardan boljak bolsa, birinji bilen şonuň näme ýüregi tağuda kafir olmalı. Yüreğine ahilek tağuda kafir olmalı. İtikadına, imanına nedip tağuda kafir olmalı. Olam en yuzmira lehul adavete vel bagda vel kurha fil kalb. Kalbinna şonun näme kafirlere yigrenç düşmançılık olmalı. Bir adam dilleme näçe kafirler yigrenýän nisin we daşky dünýasynda näme nahilek amal edibersin kafiri yigrenýänligine bir tüsök näme delil bolýan amallardan. Şu yüreğinde yigrenç küfür ýokmy kafirlere, tağutlara şol adam musulman saýlana. Birinji bilen näme senin tağuda kafir bolmaklygyň üçin talap edilýän zat senin yüregiň bar kafirler yigrenmeli. Senin yüregiň Allahdan başga ibadet edilýän zatlaryň näme yigrenmeli. Allah hökmünden başga yerin ýüzünde ýöredilýän hökümleň barysyny sen yigrenmeli. Olar düşman saýmaly. Edil şoň galyp näme Allahdan başga ibadet etýän, Allahdan başga zatlara ibadet etýändiň hemmesini sen kafir saýmaly. We olaram yigrenmeli, düşmançylyk etmeli. Şunuň birinji talap edilýän zat şo. Senin ýüregiňde bar kafir yigrenilmeli we senin ýüregiňde bar kafir näme düşman saýylmaly we Allahdan başga mahluklara ibadet etýänler we Allah we Rasulunyň hökmünden başga hökümlerini hökümlenýänler hemme senin ýanynda kafir saýylmaly we olar sen yigrenmeli, düşman saýmaly. Ikincisi dil üstünde. Şu yürekde yigrenç boldymy? Yürekde sen tağuda kafir boldyňmy? Senin dilin hem hökmany suratda tağuda kafir boldy. Dilin nähilek tağuda kafir bolmaly? Sen dilinde de äşgar etmeli. Dilinde de äşgar etmeli. We dilin hem hökman gurlemeli. Men şu kafirleň barsyny yigrenýän, men şu kafirleň hemmesini düşman saýan, men şu Allah'ın hökmünden hökümlenmeýän paçalaryň barsyny kafir saýan, men olardan pak, men olardan nal, olar menden däl diýmeli. We müşrikleň barsy men düşmanym diýmeli. Men olardan nal, olar menden däl diýmeli. Kimde kim şu Allah'dan başga bir ýerine ibadet etýärmi ýa-da Allah we Rasulunyň hökmünden başga hökmünden hökümlenýärmi? Sen dilingem hökmany suratda şolaryň hemmesine kafir diýmeli we şolar yigrenýänligiňi, düşmançylyk etýänligiňi hökmany suratda dilingem äşgar etmeli. Buňa da bir näme haýyr göreldi we İbrahim aleyhissalamyň eden zadyna. Zuhruf suresiniň 26-njy 27-nji ayatlaryna İbrahim aleyhissalam mawatyna Allah taala şeýle habar bize ýetirýär. Näme gelýär bu ayatynda? Ve iz qala İbrahim li abihi we qawmihi innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Haçanna aýtdy diýe İbrahim aleyhissalam qaqatyna we qowmuna men sizden we sizin Allah'dan başga ibadet etýän zatlaryňyň barsyndan pak diýip düşündiňmi? Sen tağuda kafir bolmaýan, kafir bolanlardan saýylmaýan ta ýanqylyk ýüregiňde şolara yigrenç, şolara düşmançylyk bolmasa we dilinde de İbrahim aleyhissalamyň olardan saqlanşy ýalyk näme saqlanmaklyk we olara näme bolan yigrenç we olara küfür
kafir saymaklyk dilinde aşkar edilmese. Ve Muaviye ibn Hayda radıyallahu anhu'nun rivayet eden hadisinde şeýle gelýär. Qala qultu ya Nebiyallah, gelip peygamberimize aýtdym diye, ey Allah'ın Rasuli, bime ba'asaka rabbuka ileyna. Allah Teala seni bize näme bilen uğratdy? Şey diýip soradym diye. Şonda peygamberimiz jogap berdi diye, bil İslam. İslam dini bilen uğratdy diye. Şonda qala qultu ve ma ayatul İslam? Onda İslamyň näme amallary, İslamyň alamatlary näme diýip, buýurýan zatlar näme? Şo zatlar soramda aýtdy diye, en taqula aslamtu wejhiye ila Allah azza ve celle ve takhallaytu. Näme diýdi? Men özümi Allah'a tawsyrdım ve saqlandım. Ve namaza qo ve zekat berdi. Soňam billiye her bir musulmana näme haramdır. Yani her bir musulmanyň yani janyna, malyna, namusyna diýip bilýänler. Ahawani nasiran musulmanyň ýardamçysydyr, doganydyr diye. Soňam la yaqbalullah azza ve celle min müşrikin ba'dama aslama amalan ay yufariqal müşrikina ilal muslimin. Soňam Allah Taala bir müşrikin, bir kafirin imanını, İslamyny kabul etmez. Ve onun eden amallarını sogap tağıdı işlerden kabul etmez. O adam näme İslam'a girenden soň müşrik kafirlerden saýlanyp, saplanıp, olar bilen ýaşamaklyk, olaryň ýurduny taşlap musulmanyň ýanyna gelýänçe, olary goşulýança. Eni şu hadisiň başynda gelle İslam näme diýende, yani İslam Allah Taala özüne tawşyryp ve saplanmak diýdi. Şu saplanmak sözünden näme gözüne tutýar? Yani şirkten ve tağutlardan ve Allah'dan başka ibadet edilen zatlardan, şu zatların hemmesinden näme saplanmak diye. طيب فمن أمارات والعلامات الدالة على صدق إسلامك أن تقول بكل وضوح وثبات ومن دون أدنى تلجلج أو تردد لجميع الطواغيت في الأرض قد تخليت عنكم وعن عبادتكم. وثانيا näme dogurdanam tağutlara kafir bolanlygyň alamaty nişanaty näme? Sen ikirjinlenmen, utanman, uyulman, yerin yüzünün bar tağutlaryny näme men sizden bizden näl diýip başarmaklygy. Düşündiňmi? Emma gynän täwam şu wagt näme özlerine selef diýen bol. Özlerine ehli sünnet vel cemaat diýip, özlerine musulman diýip, näme Saudiýan murtat kafirlerden näme kafir diýip bilen akmışlar. Ya bolmasa kafir musulman ýurtlarynyň padşahyna kafir diýip bilen akmışlar. Düşündiňmi? Ýok, sen hakykatdan näme tağuda kafir bolýan bolsaň, kimin küfrü senin yanında aşkar boldumy? Kimin kafirligi delili bilen sen yanında belli boldumy? İkirjinlenmen, utanman, uyulman, biragızdan eglenmen, saklanman sen näme? Şolaryň hemmesine diliň bilen kafir diýmeli we ýüregiň bilen şolaryň kafirligini itiqad etmeli we ýigrenmeli we şolary düşman saýmaly. Ve tağuda kafir bolmaklygyň näme? Sypatynyň üçünjüsi näme? İş ýüzünde de sen şolara kafir bolmaly. Ýürekden kafir bolan tağuda, dil üstünde kafir bolan tağuda we sen näme? Amali taýdanam, iş ýüzünden sen şolara kafir bolmaly. Olam nähile zalika yakunu zalika bi'tizalihi we ijtinabihi. Olam olar taşlamak, olardan aýrylmak, olardan saýlanmak we olaryň garşysyna jihad etmek başaran ýoluň bilen. Düşündiňmi? Emma ýöne näme olardan aýrylyp ýaşaýan jihad eden etmeklik niyetinde de ýok, hatda etmeklik gollaňagam sen kezzap. Düşündiňmi? Sen tağuda kafir saýlaňa. Düşündiňmi? Hükmani suratda şu üç taraftan diliň bilen, ýüregiň bilen, amalyň bilen sen tağuda kafir bolmaly. Şu üçün haýsam bolsa biri bilen sen tağuda kafir dämi? Sen kezzap. Sen tağuda kafir bolan saýlaňa, sen İslamyňda şübhe bar. Olam näme diýär? Üçüncü suraty tağuda iş ýüzünde kafir bolmaklyk olam olardan saklanmaly, olardan üzülmeli, olardan bölünmeli. Ve cihaduhu ve olan karşısına cihad etmeli. Ve cihadu etba'ihi ve cunudihi. Dine prezidentden dal. Kim şonun nökörü, goşuny saýlanan bolsa, şolun nökörleriniň, şolun goşunlarynyň barysyna näme cihad etmeli. Bir ucundan garmaly. Şunňyzmy? Zumar surasının 16. ayetinde Allah Teala şeýle diýär: "Vellezine ijtanabut tağuta ay ya'buduha ve anabu ila Allahi lahumul bushra febeşşir ibad." diýär. Tağutlara ibadet etmejek bolup, näme tağutlardan aýrylanlar we Allah Teala dönenler, ana ogullara buýşluk berdi. Ana ogullaryma buýşla diýär Allah Teala. Olara buýşluk diýär. Yani olara Allah'ın rızalygy, olara Allah'ın cenneti. Şutada görýän Allah Teala haýsy gullaryna buýşluk berjek eken, haýsy gullaryna cennet berjek eken,
tağutlardan iştinab edenlere, tağutlardan üzülenlere, onlardan saqlananlara, olan karşısında cihad edenlere ve olan nökerlerine, olan koşunlarına karşı cihad edenlere. Ve Tevban 12. ayetinde de şöyle diyor Allah Teala: "Faqatilu e'immetel kufri innahum la eymana lahum." Kafirlerin barısının başını kakın diye. Düşündün mü? Yani kafirlere baş bolanların barını öldürün diye. Onlarda iman yoktur diye. Onlarda ahd aman yoktur diye. Allah Teala'nın buyruğu olanlar. Düşündün mü? Faqatilu e'immetel kufr. Yani kafirlerin bar başını. Haysi kafire baş bolup veren bolsa, mal taydan baş bolsun, edara taydan baş bolsun, koşun taydan baş bolsun, din taydan baş bolsun. Kafire baş mı? Barı garılmalı. Hukmani furatda. İnnehum la eymana lahum. Onlarda iman yoktur diyor. Ve emmetul kufr. Nus ayette kafirlerin başı dilenden, başı dilen sözünden kim gözüne tutuluyor? Tavagit, tağutlar. Allah'ın hükümlenmeyenler, halal haram etyenler, haramı halal etyenler, Allah ve Resulüne düşmançılık etyenler, mümin Müslümanlara eziyet veren, onlara düşmançılık etyenler. Ve Tevban yine 123. ayetinde şöyle diyor: "Vel yecidu fikum gilza." Sizden katılık tapsınlar diye. Sizden katılık duysunlar diye. Rehim şefaat yok olarak. Müslüman tarafından hiçbir kafire yumuşaklık verilmeli. Haçanna ol kafir näme bizim dinimizde düşmançılık etýärmez. Emma bir kafir paç töler, har zelil bolup bizim hükmümizin aşağına yaşap berenmezse onda biz olan hakkını kemmeýär. Düşündüňmi? Olara näme adil bilen teretýär. Hatta olar goraýar. Düşündüňmi? Emma olardan başga kafir. Düşündüňmi? İslam'a düşmançılık etýän kafirler. Näme? Olar hükmani suratda bizden gatılık görmer. Olar garylmaly, olar ganyny ökülmeli. Hükmani suratda. Nisa surasının 144. ayetinde şeyle geliyor: "Ya eyyuhellezine amenu la tettehidul kafirine evliya." Ey iman edenler, hiç bir kafiri özüňizde dost, dogan, yardımçı edinip tutunmaň. Hiç bir kafir, ejeňem bolsun, kakaňam bolsun, türkmenem bolsun, kafir mi saňa näme dost bolmaýar. Birden biri şu kafirlerin birini dost, dogan tutsa, İslam'a karşı etýän uruşlaryna olara yardımçı bolsa, olam kafir bolýar. Sebebi Maide surasının 151. Maide surasının 51. ayetinde näme diýär Allah Taala? "Ve men yetewellahum minkum fe innehu minhum." diýär. Sizin içinizde kimde kim olara yardım berse, kömek berse, olam şolardan bolýar diýär. Ve ba'du hadihi sıfatul kufri bit tağut diýene. Tağuda kafir bolmaklığın sıfatı, tağuda kafir bolmuş ýoly ina ýanky biziň aýdandadymyz. Diliň bilen, ýüregiň bilen näme iş ýüzünde. Enne kimde kim şu üçün haýsam bolsa birini etmese, düşündiňmi? Şu 100 gezek, milyon gezegen, näme men tağuda kafir, men tağutlar kafir saýan, düşman saýan diýenem bolsa, şu yalançy kezzap, düşündiňmi? Ta ýüregi bilen, dili bilen, amal üstünde tağuda dolu düşmançylyk görkezmese, şu üçlady bilenem doğrusular kafir düşman saýmasa, şol adam näme kezzap bolýar. Ha üçün aýsam bolsa biri bilen tağuda düşmançylyk etmedimi? Şol adam dilleme näçe tağutlar kafir saýan ise de näme şol şonuň aýtýan sözi kabul bolanok. Inni tağuda kafir, nähile kafir bolýar, tağuda kafir bolmaklygyň sypaty o wagtymyzda aljak zatlamyzy gutardy. Şunun inneki aljak dersimiz näme 3-nji şerti. Şunun ýanky zatlar ýakalan zatlamyz näme degişildi? La ilahe illallah'ın 2-nji şertine degişildi. Inneki aljak näme sapamyz näme eş-şertus salis. La ilahe illallah'ın 3-nji şerti. Olam el-ilmu. Şu sözüň näme manysyny bilmeklik. Şu söz näme buyurýar, näme buyurýar we näme iterýär, şonu bilmeklik. Şu söz nämeden gaýtarýar. Şu söz senin näme nähili ýaşamaklygyny talap etýän, şu zatlary bilmeklik. Şu sözüň manysyny düşünmeklik. Çünki şu sözüň manysyny düşünmesizdir. Şu sözüň etdiýän zatlaryny bilmesen, ýa şu sözüň gaýtdiýän zatlaryny bilmesen, sen şu sözü yani şu sözü diýemizde gözüne tutýan adamy kelime-i şahada. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ha, sana şu sözüň peýdasy ýok. Şunu diýdiň, şu sözüň ilmini bilen ak, manysyny düşünen ok. Peýdasy ýok. Şunuňmy? Kim hakykatdan hem şu sözü bilen saýylýar. Şunuňmy? Beýrik dille la ilahe illallah
ve Muhammeden Resulullah diýilýär. Şu sözüň manysyny bilen, şu sözüň manysyny düşünen adam, düşünen faili haçan, şu sözü diýen adam haçan şu sözüň manysyny düşünen faili. 3 tanaklar cemlenen şoň hakynda. Şu söz wagtynda 3 tanaklar cemlenen adam şu sözüň manysyny bilen, şu sözüň manysyny düşünen faili. Birinjisi näme? Şu sözüň ilmini bilmeli. Şu la ilahe illallah sözüniň ilmini bilmeli. Manysyny düşünmeli. Yok many suratda. Haçan şu sözü diýen adam, la ilahe illallah sözüni diýen adam, la ilahe illallah sözüniň ilmini bilen saýylýar. Haçan da şoň hakynda 3 tane zat tapylsa. Birinji bilen la ilahe illallah diýen adam şu la ilahe illallah sözüniň manysyny düşünýän bolsa. Yani Peygamberimiň düşünürşälek düşünýän bolsa. Ol müşrikler, kafirler düşünürşälekden. Bir adam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýer. Şu diýeni bilen o musulman saýlanak. O diýeni bilenem ol cenneti saýlanak. Şu diýeni bilen musulman saýyljak bolsa, cenneti saýyljak bolsa, şu diýeni bilen şu adam şu la ilahe illallah'nyň sözüni näme manysyny ilmini bilýär saýyljak bolsa, ýok many surata şoň hakynda 3 zat tapylmaly. Birinjisi şu sözü diýen adam, la ilahe illallah diýen adam şu la ilahe illallah sözüniň ilmini bilmeli, manysyny düşünmeli. İkincisi şu sözüň ilmini bilenden soň şu sözüň buýurýan zatlaryna boyun bolmaly. Şu sözüň buýurýan zatlaryna boyun bolmaly. Talabyna laýyk ýaşamaly. Emma diňe diýip dille bileni, düşüneni o bolany. İkinji şerti okmany suratda şol adam şu sözüň buýurýan zatlaryny etmeli. Gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. Şu sözüň talabyna laýyk ýaşamaly. Emma müşrikler bilýärdi la ilahe illallah sözüniň manysyny bilýärdiler olanlar. Wallahi Ebu Talib şu la ilahe illallah sözüniň manysyny düşünýärdi. Ebu Leheb hem düşünýärdi, Ebu Cehil hem düşünýärdi. Hemme müşrik düşünýärdi. Yani düşünselerim, bilselerim näme üçin musulman saýylmadylar? Sebäp isen olar şu sözüň talabyna laýyk ýaşamaklygy näme? Kabul etmediler. Köp şu wagtda musulmanlar, hasbeten murji'eler, soflar, müşrikler näme pikir etýär? Peygamberimiz haçanda müşriklerin karşısına uruş edenler, olan karşısına şu sözü diyecek gel diyenler için uruş etti mi kadar fikir ettiyorlar. Ya olar diýmeklikde problema yoktu olan yanında. Olar şu sözün manysını düşünýärdiler. Yani olar aslı Arapdylar. Peygamberimiz ve müşriklerin arasında uruş olanlar olar şu sözün näme talabyna laýyk ýaşamajak boldular. Ýaşamak islemediler. Şu sözüň näme buýurýan zatlaryny kabul etmediler. Gaýtarýan zatlaryny gaýtmaklyga boyun bolmady. Ana şoň şey urşuldy. Ine sen musulman diýip öýdüň, kelimäňi çöwürüňem. Näme şu sözüň talabyna laýyk ýaşamasaň, ýa ýaşamaklykdan boyun gaçyrsaň, sen bilen müşrikler arasynda tapawdym ýok. Şoň şu ulamalar näme diýip ikinji şert näme bolmaly? Şol adam diýen sözüniň näme talabyna laýyk ýaşamaly, hükman boyun bolmaly. Şu söz seni ibadatda bir Allah ibadet etmekli buyurýarmy? Sen hükman goni bir Allah ibadet etmeli. Bütün çöpüň çöwrüňi bardan taşlamaly. Üçüncü şerti näme? Şu sözü bozýan zatlaryň barasyndan saplanmaly. Üçüncüsü näme? Şu sözü bozýan zatlaryň barasyndan saplanmaly. Yani saplanandan soňam ölüýünçe şu sözü bozýan zatlaryň hiç birini etmeli däl. Ilki saplanmaly, saplanandan soňam ölýänçe şu sözü bozýan amallaryň hiç birini etmeli däl. Kimin hakynda şu zat jemlense ana şol adam şu agzynda diýen la ilahe illallah sözüniň manysyny bilýär diýip bilýär. Şol adam la ilahe illallah manysyny düşünýär. Şol adam la ilahe illallah manysyny bilýär diýär. Emma la ilahe illallah diýe manysyny düşünýär. Ya da düşünse-de näme manysyny kabul edenek, talabyna laýyk ýaşanak. Talabyna laýyk ýaşasa-da şu dini bozýan zatdan, şu la ilahe illallah bozýan zatdan saklanak. Ya saplan girenem bolsa şu kelimäsini çöwürenden soň ýene etýär. Şunuňmy? Dini bozýan zatlar etýär. Bu müşrik, şunuňmy? Bu kafir, bu musulman däl. Namaza goýanan bolsa, hac etýänem bolsa, özüne musulman diýenem bolsa,
çağalarını İslam bilen terbiyelenen bolsa, şol adam musulmandan, şol adam kafir. Desen onun la ilahe illallah'ın ıgtibarı yok. Şunuňmy? Şeriatda Allah we Rasulunyň ýanynda onun la ilahe illallah kabul edilen. Birinin la ilahe illallah kabul ediljek bolsa, näçe şertde kabul edilmeleken? Şu üç şerti yok, man tapylaýmaly. Birinjisi şu sözüň manysine düşünmeli, ilmini bilmeli. Düşünni, billi. Ýa bir adam bir sözüň manysine düşünni, ilmini billi. Ýa ol adam näme? Şondan soň bilýär, şu söz nämäni buýurýar, o söz nämeden gaýtarýar, şu söz näme zatlar menden talap etýär. Olam ondan bilýär. Ýa sen bu sözüň manysyna düşünmesen, bu sözüň ilmini bilmesen, sen nereden biljek bu sözüň buýurýan zatlar näme, gaýtarýan zatlar näme? Bunu biljek bolsaň ilki näme etmeleken şu sözüň manysyna düşünmeli. Indi bu adam düşünni billi, bilenden düşünenden soň eýen bu adam hökmani suratda şu sözüň talabyna laýyk ýaşamaly. Bar buýurýan zatlaryny kabul etmeli, gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. We şu dini bozýan zatlaryň barsyndan saklanmaly, saklandan soň inni gaýdyp ölünçe näme cenneti boljak bolsa, şu la ilahe illallah'ın bozýan amallary etmeli. Şunuňmy? Näşe ilmina näme degişli zatlar, şunuňmy? Tayyib, näme diýär? El-ilmu bit-tawhid şartun li sihhatihi. La näme tawhidi bilmeklik senin tawhidin näme kabul bolmaklygy üçin näme talap edilýän şert diýär. Şunuňmy? Yani sen musulman bolmaklygyň üçin näme senden şu la ilahe illallah'ın ilmini bilmeklik talap edilýär diýär. Şu sözüň manysyna düşünmeklik talap edilýär diýär. Näme üçin? Hikmeti näme? Sebebi näme? Lianna jahilet tawhidi kefaqidihi diýär. Sebäp diýsen tawhidi näme? El-tawhidin ilmini bilmeýän näme? Tawhidi düýbünden bilmeýänden deň saýylýar diýär. Şunuňmy? Bir adam la ilahe illallah'ın diýär, birem düýbünden diýene. Şunuňmy? Şu la ilahe illallah'ın diýip, şonuň ilmini bilmeýän adam näme? Edil şu la ilahe illallah'ny düýbünden diýmeýän adam bilen deň saýylýar diýär. Şunuňmy? Yani şu näme bir adam musulman boljak bolsa, la ilahe illallah kabul ediljek bolsa, näme diýdik? Hökmani suratda sen tawhidi bilmeli. La ilahe illallah manysyna düşünmeli, ilmini bilmeli. Näme üçin? Sebäpden sen dille diýbem, on ilmini bilmesen, manysyna düşünmesen, diýmeýän bilen senin tapawdyň ýok. Ve inne sen la ilahe illallah diýbem, on ilmini bilmesen, manysyna düşünmesen, onna sen musulman bolaňok. Şu dille la ilahe illallah diýänem bolsaň, ýöne manysyna düşünäňok, ilmini bileňok. Bu söz nämäni buýurýar, bu söz nämäni haram etýär. Bu söz senin nähili ýaşamaklygyny talap etýär. Bu zatlar bilmesen sen onda musulman saýylaňa. Inne bu ilm şertine delili Muhammed surasynyň 19-njy aýatynda Allah Taala şeýle diýär: "Fa'lam ennehu la ilahe illallah." Yani peygambere buyurulýanda. Belliye. Şunuňmy? Senin şu la ilahe illallah diýen sözüň ilm esasynda bolsun diýär. Şunuňmy? Yani bil yeketek ibadet haqqyl Allah'dır. Ondan başga hiç kime ibadet etmeklik bolýan nädir? Şunu bilenden soň di ana ondan kabul ýa. Ana peygamberimize destur etdi Allah Taala ummatyna da şunu öwretmekligi. Şunuňmy? Emma şu sözüň ilmini bilmesizden, manysyna düşünmesizden ýöne diýsen, senin näme islamyň kabul däl. Şoňşup Allah Taala ilki billidi. Şunuňmy? Bil we her bir kabul etýän zadyň näme ilm esasyny etdi. Hatta şu la ilahe illallah sözüne näme kabul etmekli buyuranna Allah Taala peygamberine näme esasynda kabul etmekli buyurdy? Ilm esasynda bilip, düşünüp, qanagadal. İkincisi Müslim'de gelen hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men mata ve huwa ya'lamu annahu la ilahe illallah dakhalal cennah. Kim ölenne la ilahe illallah sözünün manisyny, ilmini bilip ölen bolsa diýär, ana ol cennete girer diýär. Şunu. Emma biri la ilahe illallah diýdi. Yani ölünçe şu sözün manisyny düşünmedi, ilmini bilmedi. Bu söz nämen talap etýär we nämeden gaýtarýar onu bilmedi. Ona gönümel hadis esasında hukum çıkarsak, hadis näme diýär? Ol adam cennete girmeýär diýär. Şunu. Gönümel hadis näme? Delil alimsiz aýdylan, bilimsiz aýdylan bu sözüň peýdasy ýok. Men mata we huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala cennet. Kim ölenne la ilaha illallah ilmini bilip ölse o cennete girer diýär. Emma
Kim bilmän ölse, düşünmän ölse, bu sözüň talabyna laýyk ýaşaman ölse, şo dille la ilaha illallah diýenem bolsa, ol musulman saýylmaýar. Sebäpden Buhari'da, Müslim'de gelen hadise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La yedhulul cennete illa nefsul muslime diýär. Cennete näme? Musulmandan başga, musulman nefsinden başga hiç bir nefis girmez diýär. Yani cennete musulmandan başga hiç kim girmez diýär. We musulman bir adama musulman nimetli üçinem näme gerek diýdik? Şol adam şo sözü diýenden soň, kelimesini çöwürenden soň şo näme kelime-i şahadatyň manysyny düşünmeli, almyna bilmeli, diýen zatlaryny etmeli, gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly we şu sözü bozayan zatlardan dinini, islamyny, imanyny bozayan zatlardan saklanmaly we ölünçäde dini bozayan zatlarynyň hiç birini etmeliler, uly küfre, uly şirke düşmeliler, bardan düşäýän bolsa tövbe eden bolmaly. Şunuňmy? إنه كما في الحديث عن جندب بن عبد الله قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن فتيان فتعلمنا الإيمان أي التوحيد قبل أن نتعلم القرآن ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. Bu hadis İbn Mace'de geliyor. Cündüb ibn Abdillah radıyallahu anhu näme diye. Peygamberimiz biz yaş oğlanlardık diye. Ve Kur'an öwrenmezimizden öň iman öwrendik diye. Yani Kur'an öwrenmezimizden öň tawhid öwrendik diye. İlki bilen la ilahe illallah näme? Şunu öwrendik, şuň manysyny düşündik. Şuň näme? Almany öwrendik. Buýurýan zatlaryny etdik, gaýtarýan zatlaryny gaýtdyk. Onuň Kur'an öwrendik diye görýän. Onuň imanymyz artdy diye. Emma bir topar qarlar we şeýle gezip gören jahil ondan takwa. Şunuňmy? Bir topar özlerine ahun nip berenler we şeýle gezip gören, ýani alymsyz musulmanlar olardan takwa. Näme üçin? Desem olar ahun mollalar tawhidiň nämedigini bilmesizden. Bir topar qari bolly, şu la ilaha illallah manysyny düşünmesizden. Şunuňmy? Şoň şu ahunlar we zina edip berler. Ahunlar we ogurlyk edip berler. Qariler we arak içip berler. Şunuňmy? Muftiler we zinada tutulyp berler. Näme üçin? Dedim olar imanyň nämeden bilenler. Olar mufti bolsalar, ahun bolsalar, qari bolsalar, olar islama giren adamlarda. Şoň üçin näme her bir sünni musulman adama näme şu sahabalar ilmal şiyoluny ilmalmaklyk wajib. Emma murji'eler gelýär, birinji bilen näme dile qotýalar, usul, qawaidil fiqh qotýalar, şunuňmy dinen bir ýüzleýje qotýalar boldy, utardy. Sen näme? Muslim. Ve ödem birinji bilen şübhe öwretýärler sana. Şunuňmy? Şübhe soň qızada olanlar. İlki seninle akide ornaşmaly. Şunuňmy? Akide ornaşmaly, din ornaşmaly, takwalyk ornaşmaly. Ondan soň ine şu şübhelerin badyr jogabyşydyr diýmeli. Emma bular bir gelýär, tekfirler, şey diýer, plan beýdir, bir topar şübheden doldurýarlar. Şoň şüb olan näme? İlki öwrenýän zatlar şübhe, şoň şem haky öwrenip bilen aklar. Şoň şüb bir talibe ilki hak öwretmeli, din öwretmeli. Ondan soň näme birden şuňa şübheler berilse jogabyşydyr diýip şübhe soň öwretmeli. Cündüb ibn Abdillah näme diye ilki iman öwrendik, soň Kur'an öwrendik. Onuň imanymyz artdy diye. Ve kana an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem iza arsala ahadan min ashabihi ila ayyi beledin min al-buldan ya'muruhu bi an yad'u ahlaha awwalan ila at-tawhid qabla an yad'uwahum ila ayyi şeyin akhar kama fi al-hadith al-muttafaq alayhi anna rasul sallallahu aleyhi ve sellem lamma ba'atha mu'adan ila al-yaman qala إنك تقدم على قوم أهل كتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله وفي رواية لا إله إلا الله فإذا عرفوا الله فأخبرهم أن الله فرض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلتهم. Bukhari Müslim'de gelen hadislerden näme ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme oňa buňa İslam'a davet etmeklik üçin çapar guradan da ilki bilen näme buýurýan eken? Tawhide çağırmaklyk buýurýan eken. Bir kavme bir ilatyň üstüne bardyňyzmy ilki bilen näme tawhid öwredin, la ilaha illallah öwredin. Şonu kabul edip, şoňa boyun bolsalar, onuň beýleki diniň buýran zatlaryny öwredin diýen eken. Bu wagtynda näme şeýle hadis gelýär, Buhari Müslim'de gelen bu hadis Muad ibn Cebel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'e uğratýar. Yemen'e uğradanda buňa näme diýär? Sen ähli kitabyň üstüne barýansyň diýär. Sebäpden näme Yemen'de de ähli kitap bolan, Hristiýan bolan, Yemen'de de Ýewreýler bolan. Şolaň ýanyna barsaň diýe birinji bilen olary bir Allah ibadet etmeklige çağır diýe. Bolýan. Ýani birinji bilen olary namaz okan, araňyzy goýun, zanaňyzy goýun, oňa çağıryn diýmedi.
Şunun desen şu söz bolmasa, tawhid bolmasa, bir Allah ibadet etmeklik bolmasa, namaz okanın kavullan. Şunun فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ عِبَادَةُ اللّٰهِ Birinci bilen olary bir Allah ibadet etmeklige çağırır. Başka bir rivayette birinci bilen olary la ilahe illallah diýmeklige çağırır diye. Diýdiler la ilahe illallah. فَإِذَا عَرَفُوا اللّٰهِ Görýärmi? Görýärmi şu diýmeklikde eýär näme bilmeklik var. Diýme bilmesizlikden diýmegiň manysy ýok. Çünkü Allah idinde näme diýip peýgamber فَإِذَا عَرَفُوا اللّٰهِ Görýärmi? Allah'ını bilenlerinden soň diýär. Yani hakiki näme ibadete haqqyl yeketek bir Allah. İbadet zatlar näme? O zatlar öwredenden soň. Şunuňmy? Ve bir Allah ibadet etmeklige başlananlarından soň, kabul edenlerinden soň ondan habar berdi olary. Näme Allah tarapyndan günne 5 wagt namaz farz edilenligini görýär. Näme üçin şonu bilenlerinden soň ondan namazyň farzlygyny habar berdi. Sebäp diýsem, onu bilmeseler olan okan namazın kabul ýok. Eden zekatlar kabullar. Şoň üçin birinci bilen näme İslam'a girýän adam hukmany suratda şu sözde üns bermeli, şu sözde bilmeli. Emma gynan fagam näme soňky İslam'a dawatçylar näme çagyrýarlar? O ahlaklyga, geçirimliligi, şunu yarhamkallah. Hatta goňşyň kapyram bolsa oň bilen adyl ýaşamaklygy, hatta itpişigen bolsa oňa näme elinden gelse tagam duz vermeklige, ne şu zatlara çağırır. Emma senne şirk götürülmese, senden küfür götürülmese, şunun yankı amallardan bunun artık amallar etseňem näme peýdasy ýok sana. Şoň üçin näme gynan sagam käbir İslam'a dawat etýär diýilýän adamlaryň özleri näme uly şirke, uly küfre düşüp ýörler. Näme sebäpden? Sebäp olar özleri tawhid, özleri näme iman, İslam o zatlar näme öwrenmediler, bilmediler. Şoň üçin näme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elmidama her ýurtlar, milletleriň üstüne çapar uğradanlaryna, dawatçy uğradanlaryna olara ilki bilen la ilahe illallah çağır. Olara ilki bilen bir Allah ibadet etmeklige çağır. Şu zatlar bilenlerinden, edenlerinden soň, arasda tawhide, İslam'a girenlerinden soň ondan beýleki ibadetleri öwretdi. Çünki şu birinci buyurulýan zat bolmasa, soňundan edilýän ibadetlaryň peýdasy. In aşağına gelýär 48-nji sahypan. Qala Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah. Dinun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem et-tawhid diýär. Peýgamberiň dini tawhid dini. Yani bu diýdigi näme? Peýgamberimiziň birinji çağıran wady ibadet. Şunuňmy? Bir Allah ibadet etmek. La ilahe illallah etmek. Ve huwa ma'rifatu la ilahe illallah Muhammedar Rasulullah. Tawhid näme? Şu la ilahe illallah Muhammedar Rasulullah sözünün ilmini bilmek. Şunuňmy? Şulary şu sözüň maksadyny, muradyny, talabyny iş ýüzüne geçirmek, durmuşuna geçirmek. Wal amalu bi muqtadaha. Görýärmi? Dinun Nebi et-tawhid. Dinun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem et-tawhid. Peýgamberiň dini tawhid dini diýär. Indi tawhid diýdiňiz näme? La ilahe illallah Muhammedar Rasulullah sözünün ilmini bilmek we şu iki sözüň näme talabyna laýyk amal etmek. Fe in qila kullu an-nas yaqulunaha qila minhum man yaquluha wa yahsabu ma'naha annahu la yakhluqu illa Allah wa la yarzuqu illa Allah wa ashbaha zalik. Indi biz beýdiýsek ýa bir beýle diýme ahmally. Peýgamberimiziň dini tawhid dini, tawhid dinem la ilahe illallah Muhammedar Rasulullah sözünün ilmini bilmek we olan talabyna laýyk ýaşamaklyk diýen bolsa, hemme adamlar diýär diýme ahmally. Şunuňmy? Hemme adamlar diýen zadyna sen ýene näme üçin çagyrýan diýip näme şübha edipdirler Muhammed ibn Abdülvehhab. Bu da näme diýär? Diýär, dogry diýär, köp adam diýär, ýöne olar pikir etýär şu sözüň manysy la ilahe illallah sözüniň manysy Allah'dan başka yaradan yok, Allah'dan başka rızk yok diýip, rızk berýän yok diýip düşünýärler diýär. Yok diýip. Bu manida näme? Bu tefsirde, bu açyklamada la ilahe illallah diýeniň la ilahe illallah kabul bolanok. Şunuňmy? Yani la ilahe illallah diýmeklige bir adamlar çağırmaly. Hasan açenni te bar şu sözü diýen adam şu sözüň manysy näme? La ilahe illallah, yani Allah'dan başka ibadet etmeklige haqqyl ilah yok. Bir Allah ibadet etmek, Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaryň baryny terk etmek. Şu manida diýen şäler näme? Biz adamlary çağırmaly. Ve minhum la yefhamu ma'naha. Akabir diye düýgünden düşünenok diye.
La ilahe illallah sözünün ya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözü on yanına düýbünden näme mani berene. Bilene düýbünden. Ve minhum men la ya'malu bi muqtadaha. Kafir bilayse de diye. Şu sözün talabyna laýyk ýaşanak diye. Ve minhum men la ya'qilu haqiqataha. Kafirim şu sözün haqiqatyny näme kabul edenak diye. Ve a'jabu min zalika men arafaha min wajhin ve adaha ve ahlaha min wajhin. Ve in gengalar ýa adam diye. Kafir adamlar şu sözün näme şu sözü bir tarapdan bilip durlar diye bir tarapdan şu sözü çağıryanlara düşmançılık etýärler. Yani şu wagtda murji'elerin hali şunu. Bilýärler la ilahe illallah näme diýen bilýärler. Muhammedur Resulullah näme diýen bilýärler. Näme talap etýänden bilýärler. Şu sözün talabyna nähilek suratda ýaşalýar, onuň bilýärler. Talabyna laýyk nähil suratda ýaşalýar, onuň bilýärler. Ýöne nejis taýnamy şu sözü da'wat etýänden de bir tarapdan näme etýärler? Düşmançylyk etýärler. Inne 49. sahipasynyň o nemesinden başlaýar. El-ilmu'llezî yahmilu sahibehu tayyib. Bir adam şu sözün ilmini haqiqi bilmel derecede bilýän bolsa diye, hukmani suratda diye onu näme onun ilmi onu Allah Taala'nın ewliyalaryny, Allah Taala'nın mümin musulman gullaryny söýmeklige itermelli. Ve Allah'ın näme düşmanlaryny ýigrenmeklige itermelli. Emma sen şu sözü diýip manisin bilýänni we mümin musulmanlary söýmesen we Allah we Resulunyň düşmanlaryna ýigrenmesen, sen şu wagtynda kitap ýazay. Şunumy? Sen musulman saýaňa. La ilahe illallah wagtyny kitap ýazsaň sen musulmanlar. Yani şu la ilahe illallah ilminiň näme miwelerini agdady. Birinji miwesi näme şu ilim seni itermelli Allah we Resulunyň näme mümin musulman gullaryny söýmeklige we Allah we Resulunyň düşmanlaryny ýigrenmeklige diye. Son ýene bir miwesi näme kimde kim şu ilmiň manysyn bilýän bolsa, näme şu hukmani suratda şu tawhidiň näme talabyna laýyk ýaşap bilmeli. Hukmani suratda näme tawhidiň talabyna laýyk ýaşamaly. Bu hukman bar näme ibadatlaryny, amallaryny Kur'an, hadisden almaly. O tarafına geçelim. Näme üçin şu ilim şu la ilahe illallah'ın ilmi senne ýanky amallary miwe bermelidir. Sebäp diýsen näme? Şu ilim senne miwe bermese, şu ilim senne amal miwesini bermese senin ýöne la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözüniň manysini bilenin peýdasy ýok. Näçin peýdasy ýok diýdik? Sebäp diýsen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir döwürde ýaşan ýewreýler, hristiýanlar we müşrikler hemmesi bu sözüň ilmini bilýärdiler. Bu sözüň manysyny düşünýärdiler, ýöne amal etmediler. Şunumy? Allah'ın söýeni söýüp ýigrenmediler. Kur'an hadise gelmediler. Bu sözüň talabyna laýyk ýaşamadylar. Şoňa İbn Kesir rahimahullah näme diýär? Ýanky aýatyň tefsirinde. Baqaraň 146-njy aýatynda näýlek gelýär? اَلَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kitapynlarlarda ýewreýler, hristiýanlar diye Muhammed peýgamberin hak peýgamberdigini öz ogullaryny tanaşdylar, ýa-da tanaýadylar diye. Yani onlar bilýärdiler peýgamberin hak peýgamberdigini, la ilahe illallah durus manysyny bilýärdiler. Yani näme üçin olar musulman saýylmady şonu da? Sebäp diýsem olar bu sözüň talabyna laýyk ýaşamadylar. Bu sözün buyuran zatlaryny edip gaýtaran zatlaryny gaýtmadylar. Mümin musulmanlar ýigrendiler, kafirleri näme söýdiler. Şoň üçin şu aýatyň tefsirini İbn Kesir rahimahullah näme diýär? Yukhbiru ta'ala anna ulama ahlil kitab ya'rifuna sihhata ma jaa bihi ar-rasul sallallahu aleyhi ve sellem kama ya'rifu ahaduhum waladahu min bayni abna'in nas kullihim. Thumma akhbara ta'ala annahum ma'a hadha at-tahqiq wal-itqan al-'ilmi la yaktumuna an-nasa ma fi kutubihim min sifati an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem ve hum ya'lamun. Şu aýatyň tefsirini İbn Kesir rahimahullah näme diýär? Ahli kitabın, hristiýan, ýewreýler ulamalar diye Peygamberimiziň getiren wadynyň dogurdugyny bilýärdiler. İslam dininiň dogurdugyny, Peygamberimiziň dogurdugyny bilýärdiler diye. Bir topal oýnap beren çağalaryň arasyndan öz çağalaryny tanap başarşdylar ýalyk diye. Peygamberimiziň hakdygyny bilýärdiler diye. We bilibem adamlardan gizleýärdiler diye. Ýöne olaň ýanky derejede bilmekligi olar islama salmady. Sebäp diýsen olar näme?
bu sözün talabına layık yaşamadılar. Buyurayan zatlarını kabul etmediler. Qaytarayan zatlarını qaytmadılar. Ve İbn Teymiye rahimehullah dar'u ta'aruzul akli ve nakl diyen kitabında şeyle diye. Dar'u ta'aruzul akli ve nakl. 10 tom tevara kitap. Birinci tomunun 242. sayfasında şeyle diye. El-kufru yekunu bi tekzibir rasuli fîme akhbara أو الامتناع عن المتابعة مع العلم بصدقه مثل كفر فرعون واليهود ونحوهم diye. Yani fikir etme diye bir kafir olmaklığı için dine peygamberimizin haber veren zatlarına yalan diyenine kafir olayanlar diye fikir etme diye. Başka suratlarda da adam kafir olabiliyor diye. Kafir fikir et ya. Yani kafirlerin hemmesi peygamberimizin nama peygamberimizi yalancı sayanlığı için kafir olanlarlar diye. Şeyhülislam böyle fikir etme diye. Bir adam diye kafir olabiliyor diye peygamberimizin haber veren zatlarına inanmasa diye. Edil şongalık yine bir adam kafir olabiliyor diye peygamberimize nama boyun olmakluktan boyun açırsa diye. Görüyor musun? Yevreylen küfrü namedi peygambere yalan nimekte değerli de Yevreylen ve Firavun'un küfrü namedi peygamberimize doğru deyip dur kalır boyun olmakluktan yüz açırdılar. Şu atkı Müslümanların biliyor. Öyle yani Müslüman yani öyle Müslüman sayanlar için biz Müslümanlar. Ama hakikatte köpüsü bizim yanımızda Müslümanlar. Näme biliyorlar, näme peygamberimizin hakkını, peygamberimizin doğruluğunu, ve dinin hakkını, İslam'ın hakkını, doğruluğunu, yeka Allah Teala'nın ibadet edilmekliğine, näme şek şüphelerim yok. Yani dine boyun olmakluktan boyun açırıyorlar. Şolar kuffar, taife mumtani'an Allah'a. فالمعرفة المجردة للتوحيد شيء والعلم بالتوحيد الذي يحمل صاحبه على الالتزام والعمل والفهم الصحيح شيء آخر. Dine tevhidin nämediğini bilmeklik bir zat diye. Emma amal etmeklige iteryan derecede tevhidi bilmeklik o başka zat diye. Dine tevhidin nämediğini bilmeklige o bir zat diye. Emma amal etmeklige iteryan tevhidi bilmeklik o başka zat diye. Ma köp kişi fikir etiyse o tevhidi bilmeliyse yana tevhidi bil koymalıdır diye. Ya sen tevhidi şu derecede bilmeli, yani senin şu ilmin amal etmeklige itermeli seni. Bir Allah ibadet etmeklige itermeli. Näme şirkten, küfürden qaytmaklığa itermeli. Emma senin tevhidi bilyan ilmin seni tevhidi amal etmeklige, İslam'ı amal etmeklige, Kur'an hadisi amal etmeklige itermese senin tevhidi bilyanlığın näme sana peydası yok. Şunlukta mı? İnne yankı alan okan zatlamız hemen açıkladı tevhidin ilmini bilmeklik şart dedik, doğru değil mi? Ama bir adam la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözünün ilmini bilmese ya bilivem onun talabına layık yaşamasa, ona boyun bolmasa, şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözünün isteydiğiçe amal etmese ya da şu imanı, İslam'ını bozayan zatlardan saptanmasa, saptanından sonra yine bir dolanıp ulu küfürü, ulu şirketse onun sözüne ıgtıvar yok dedik, doğru değil mi? Şimdi sonluk bilen näme yankı 3. şerti bu toruya. Şimdi bu öğretecek bolayanlardı bir meseleni koyduğu ya. Oğlum tevhidi bilmeyen adam kim? Bir adam özünü İslam'a yönkoya. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye namaz okuya, zekat veriyor, ağız bekleyer. Yani tevhidin nämediğini bilenek. Bir Allah ibadet etmekliğini bilenek. Şu buta çöpe çöre de çok insan bolyandır ya. Bu yanlış. Dine Allah iman etmeli ve dine şuna ibadet etmeli. Şu da adı bilenek. La ilahe illallah manasını düşünenek. Tevhid näme, şirk näme bilenek. Bir Allah ibadet etmeli, onu bilenek. Şu adam kim? Öyle kelimesini çeviriyor, öyle İslam'a yönkoya. Şu vavatında näme guruluyor? Şu meselen açıklaya bunun gelecek tapaklarda alır. İnşaallah Teala. Vallahu Teala a'la ve a'lam.